Здравствуйте, Мурат Кылычевич. Да, приветствую, как дела? Да нормально, говорю. Hozir shu videoңuzni ko'rib o'tirdik. Canlı konu. Sen ne diyor? Yo'q, Xudoga shukr. Нормально mehnat qilyapman. O'zim Maşallah. kuzatayapman. Ay biz hem iş yapıyoruz. İşleyez. İş yapıyoruz demek yanlış işleyez. Normal mi? Doğru tushunyapman adalar. Sağman yo'lmasam bo'ldi. Buni Efir paylaşım yani vatandaşlarla gülüşüyor. Kimin neyme soru var olsa. Mende bir top adamma Türkmenden adam katı köp. ne dedik mada? Ne şu bolcu? Yine Fransa'da bizim bir vatandaşımız iş taptı. Ben bilgen yani. İşlep başladı normal. Olmasa kaydın Fransa. Yerde konu öyle. Görürüz mada. Görüşürüz hadi yani. Bir yerde Mada biraz sonra Türk kampanyası iş oldu ya. İşler oldu ya. Yani bir şehir var. Germanya bilen Fransa'nın ortasında. Şolar neme oldu ya. Selamun aleyküm. Ses yanılan bilem okuyayım ki. Umuman şu yerde bir Türkmen Türklerde, yani Angarsı Türkmen, şolar işler oldu ya. Kuruluşuk idi, soruyorlar atları. Aylıklar qoğu berdi. Aylık где-то 1,5 мың евродан до 2,5. 35 saat hepten. Sen 30 yaştan geçtin, ondan köp. Bizde 35 saat hepten işleniyor. Demek 7 saattan 5 günü. 6. adamın boş. mada şu İngiliz tili Fransa'da ne hil aktivnosti gitti? O'tmadim yani. İngiliz tili qoğu neme İngiliz tilini öğrenok berdi. Yine Fransızlar İngiliz tiline gülüşsen bular neme diyorlar? Yani ki ignore ediyorlar. Sebebi Angliya'dan bir 300 yılları uçturuyor da bular. O zaman gidiş yerler de Angliya bilen. Şu Özüm şu gittim Sen Google'dan oklar, kendimden oklar İngiliz tilini. İngiliz tili. Hem kirten de logik alıp görüyorum da может belki mesela İngiliz tilim ya da olarak hani bizdeki yani Türkmen ya Özbek dili ya da bir şuna yakın ya Uygur dili ya da şuna yakın kadip ketken de İngiliz tili bilen. Yo, İngiliz, Fransa yakın, Fransa Latin oluyor da. Latin olanı İspanya, İtalya, Fransa, Portugalya, şu devletler yani Latin'den. Kön Latin dili de. Latin'de. İngiliz tili bilen mesela İngiliz tili bilen primen al gitse onda значит şu немецler bilmiyor mu o Latin dilini? Немецler yok. Немецкая группа bu Şved, Немец, Голландия, английская группа. Avstriya şu zaten. O Avstriya. Şol gruppa da. Bu olsa Latin gruppa. Fransa, İtalya, İspanya, Portugalya, son kimma? İtalya. Şu 4 devlet de. İspanya olanı dine şul İspanya değil de. Mesela için Brezilya Portugalski язык. Южная Америка. İspanski языk. Amerika yarısına oraya İspanski языk. Şu devletler. Latin da köyne Latin dili. Latin diline köp zatlar, filosoflar zatlar Latin diline yaratdı. Selamun aleyküm Murat. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Olmuşsun? Sağ iş yapıyor musun? Olması da şükür. Efir paylaşım olunur. Ben ne şunu etmediğini bilemem. Murat o tak barma için vize vermemiş. Nimet böyle ya ne var mı o talarık? Beğerik mi? Fransa umuman iş vizası bilen gelsen has hobi. Yani iş vize almak kıyın da sebebi. Yine ben birine iş vize verecek oldum da. Urala 6 aydağı yani kellen ağırlayar. Mesela için bir yerde ne var? Birja недвижимость, birja trуда. Şunu men zayav koymalı. Şu yerde yani eğer de senin şunu zayav koyan benim oyan ondan şöyle men mesela 10 kandidat alyan. Onun 3'ün 4'ünü çağırayan, tenem çağırayan sen saylayan. Şu an sen saylanmalı da. Ola bir eğer de sen
Mysal üçin kompýuterşik bolsaň, ya ýene bir zat bolsaň, ya mysal üçin bir talant bolsaň, onu seni adjena serdirýär, seni alýarlar. Wala, onsoň bilemok da men şol bir gede getip gördüm bolýan iş köp bolansoň, ay men goýup bolsun etdim-de. Ya wagt ýok, biz işleýär gece gündüz. O administratiwny sorun bilen meşgul bolmaly. Onsoň firmada çagyrýar. Ve eger gelecek bolsaňyz men guruluşyp göreýin olanlar bilen, guruluşyk firmalar bilen. Ýani kontakt berin, gün özüňiz guruluşyň. Türkçe bilýärler bar, türkler bar. Çağıryp bilse çağırsın, gelin. Ya turistik bilen gelýän, ya iş viza bilen gelýän, ya da lüboy döwlede Schengen'e alýan, mysal üçin Litwa diýdi, Warşawa diýdi, gün gelýän bärik boldy. Ine gazaklar näme diýär? Litwa viza alýarlar. Litwan vizasy bilen gelip Fransada işläp gidýärler. Salamu aleykum, gomsuňyz özüňiz? Waleyküm assalam. Soruňyz bolsa berin, soruňyz bolmasa özüňiz aýdyň. Gelin efira, ine guruluşaly, näme? Gyrgyzstana olanlara salam. Efir paýlaşyň olanlar. Men eşdilýän näme? Häzirmi internetim barlaýyn. Bir minut internetim barlaýyn. Mikrofonuny özüň açyp bilen ortada bara mikrofon görünüp dur, şoňa üstüne bas. Internet çalışaýyn. Açılayım onu. Bir de mine yapıyor, satacağız. Inni gowdur tildigi. Govun ne govum rada. Bayramın Atımrat Saparova berin interviewsuna barada näme diýip dur. Bayram bilen Atımrat Saparova bilen işim yok. Bayramın interviewsunu bayramdan soram. Men dinlämegim bilemegim. Wagtym adam ýokmy? Eşdilýänmi? Eşdilýänmi? Eştiliyor. Yani şu mikrofonu açı bilen okmu ne ya? Şu siz mi yaptınız belli değil yani. Sesini açı bilen ok diye yok. Men hiç kim yapamok. Hiç kim açamok. Men ellemok iştahdy. Aşgabat soruyor. Tak, Alparslan Reşit Türkmen Afgan arkadaşım bolmaly. Yat. Men ne görýärmi, türkmenler çykan ok da köp. Lokalny nýde bolsaň, şo ýeriň halky çykýar da. O. Ýöne kä wagt bar, kä wagt çykýar. Şeýle. Nimede? Sen barada aýdýan zatlary ba pul grant için hereket edýän diýdi. Dogrymy şol? Grant için Atymrat Saparov hereket edýär, sebäbi hes fonu süren grant alyp, ýani görüşýän, araşy görüşýän. Oňa tituşkular diýilýär. Biz grant alamyk, politikler grant berilenok. Inen fakta grant berilen bolsa biz eýem öňe giderdik görüşmezde. Yani biz adam haklarına gorýas, biz rastlýadyn edýäs. Ýöne bizim esasy işimiz siýasat. Siýasat diýmek diňe bir görüşýändir. Ýani şu diktator rejimi garşy sebäbi biz siýasatçylar. Biz diňe atakada. Masal üçin adam haklaryny gorýanlar adamlar gorýar. Ol rejimi garşy görüşmeýär. Rejimi garşy diňe siýasatçylar, aktivistler görüşýär. Şoň üçin aktivistler da siýasatçylar da bütün dünýäden tejribesi grant ýok. Gynasakda. Ýaşul bizde Türkmenistan VPN ýok. En ýapýarlar welin kynlaşdyr ýa olda. Ho yapar biz näçe içinde güýçlendirsek hereketleri şonça da VPN yaparlar, internet yapýarlar, gorkýarlar sebäbi bizim çykyşlarymyz, bizim ýanky akçylarymyz biz içinde aktivistler bilen işleýär, şoň internet yapıp ýanky garankylýarlar Türkmenistany. Rejimiň gorkokdygyny ine şunu düşünürip bolýar da, eger rejim saýlanan bolsa halk tarapyndan hakyky berk durun bolsa, internet açdyn näme ki problemi? Näme problemi?
açıp işlep bilye arqyn internet açılsa nämeden gorkya? Eger korrupsiya etmeýän bolsa, egerde oğurluk etmeýän bolsa, egerde adam haklaryny bozmaýan bolsa, egerde öz halkyna garşy işlemeýän bolsa, gadagynçylyk kanunlary çykarmaýan bolsa, näme bolýar? Internet açdym. İnternet açylsa hemme zatlaryň üstü açylar diýip şu internete baglaýarlar. Ne şondan. Zoom'da birleşip aljak granty bölüşek diýip dogurmuş ol. Wah, dogonjan men ýene bir gaýtaran bize grant beren oklar. Eger bize grant berseler, biz aktivistler paylar diýip aýtdyk. Gynazak da grant beren oklar. Здравствуйте всем. O zaman grant almak, misal için bir guruma grant almak, ol gurumalar berýär. Grantın özü erwesat däl, ýöne. Haçanda misal için bir prozajyny guruma grant alıp, onam tituşkulu tutup görüşýän aşy ulansa, onu ýene maşynçysy bolýar da. Türkmenistanda ýa maşynçysy edip, ýene de bular bütün dünýäden grant alıp, öz nimelerine tituşkularyny berip, bize garşy uruşdurýan bolsa, onu bul ters. Şu granty ters ulanýar. Misal için biz grant alsak, biz görüşü ulanýar. Biz onu başga ulanyp bilemzok, sebäbi grant alanda sen şonu atçot vermeli. Niýe sowduň, näme etdiň? Pikir etmeň, grant aldyň, ine aldyň jüýüňe sokduň. Mümkin däl. Grant aldyň, öňünden sen biznes plan ýaly goýýan zayawkany sana berilýär. Şonu şol zada soňson şonuň tutamasyny bermeli. Bermesen seni jogapkarçylyga çekilýärler. Şöyle. Ýöne padarka däl. Ýöne berde görýän näme diýerler bular? Bu tituşkalar berýärler. Tituşkalar ýakyby adam haklaryny gorýar, ýöne gynnasak da olar şu görüşýänlere garşy görüşýär. Sebäbi o rejim bilen işleýärlermi, ýa rejime kömek edýärlermi, ýa ýöne konkurensiýamy, ýa da bir görüplük edýärmi? Men o motivasiýany bilemok, ýöne gynansak da bizim görüşümizde goşant ýok şondan. Türkmenistanda bir topar täzelikler bar. Türkmenistandan gelen ýaşly bizim dostumuz Aşgabatda gitdi. Welin tutup jerime salıp kovdular. Menem gitjek boldum. Niýe kovdular jerime salıp? Eger Türkmenistanly bolsa, hiç rakop bilmeýärler de öýüne bar ýa-da. Jerime salyp bilerler, sebäbi egerde pasport möhletün geçen bolsa, sen hem daşörtde entap ýören bolsaň, ona sen administrativ naruşenýe edýän. Ol bir jenaýat işler, jerime salarlar, administrativ jerime salarlar da goýýarlar. Mümkin sen deport edip goýýarlar, sebäbi sen daşörtdäki pasport rejimi naruşat etdiň. Ýöne muňa da deport etmeýän goýmany haklary ýok, sebäbi sen pasportyny çalşak diýip içhana ýülenýän, konsulluğa ýülenýän, ardan elinde bolsa, suud edilýän, sende günah ýok, sen ýülendiň, şolar bermedi. Mysal üçin ardany ýemelden uratdyň, ýa ardany poçta bilen uratdyň da şoň tiketi bar, men uratdym poçta bilen ine diýip kopiýasyny urkadýan boldy. Onda sen günah ýok, sende günah ýok, sen istendik Türkmenistan suudyna sana deport ýa bir sistema goşulmasalar, suud edip şonu ýatyrylýan. Sebäbi sende günah ýok. Ýöne egerde sen pasportyny alyp 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl, 5 ýyl entap, pasportyny çalşman gezip ýören bolsaň, onu daşörtden gelende senden soralar kimlik bilen gezdiň, kimliksiz gezdiň, pasportyň prasroçny boldy gezdiň. Hem içiniň Türkiýanyň mysal üçin kanuny boldyň, hem Türkmenistan administrativ normalaryny bolan bolsaň, ona jerime salarlar. Ol dogry. Oňa garşy sen hiç zat diýip bilen argumentim ýok. Şu ýaly. Lewapdan öz owasyny kovdular, ine şul kanun bozmokluk diýilýär, sebäbi Türkmenistan lewap şäheri diňe lewaplar däl, lewaplar üçin däl, Aşgabat şäheri diňe Aşgabatlar üçin däl, Türkmenistanyň hemme topragy Türkmenistanyň hemme gражданlary üçin. Diýmek, konstitusiýada şo berkidilen hiç zat ýok ol ýaly. Mysal üçin Daşowly Aşgabata gelmeliler, ýa Daşowly Lewap'a gelmeliler, Lewap'ly Aşgabata gelmeliler. Ol ýaly konstitusiýada ýok. Sebäbi Türkmenistanyň her gраждanyň haky diň. Prezident bolsun, Türkmenistanyň
lewapdan daş oldu ya yeni bir bolsun haklar deňler. Şoň üçin ine ol ýalňyşlyk şuny kowdular diýip usna kowýandyrlar. Dilhat berýän nälerler. Usna kowýan bolsa şonu dokumentirowat etmeli. Näme dokumentir edip bolýar? Ine mysal üçin sen barýan bir owadan mardan barýan lewap mysal üçin. Ya lewapdan Aşgabatda barýan. Sana ýok öňe git ya izine git diýerler. Sormaly men näme esasında? Ýok gitmelsin. Ýanynda 2-3 adam şaýat alýan. Şolardan arzan alýan, şolar ýanky şaýatçy seni ine plan inspektor adam familiýasyny ýazýan. Şol adam seni kowýa Aşgabatdan, ýanky Aşgabatda salanyp. Şoň esasyna sen alýan, öz öňe gidýän lewaba, şo ýerde ýa mysal üçin daşyda, şo ýerde suwda berýän şonu. Ine şol suwd şoňa seretmeli ýa konstitusiýaň esasyna prezidentin dil görkezmesi bolsun, prezidentin hatta görkezmesi bolsa da ýalňyş konstitusiýa deňgelenokmy? Sebäbi ýatyrylýar. Awtomat ýagdaýynda ýatyrylmaly. Sen suwdda şonu utup şonu suwd et bilýän da. Suwd hökman suratda sen tarapyňy almaly, sebäbi başga ýanky şo polismeniň ýa-da bir MHM gullugynyň işgäriniň tarapyny alaryal hiç bir kanun ýok. Kanun sebäp ýok. Şoň üçin egerde prezidentin ine görkezmesi var diýse, onda konstitusiýaň öňünde görkezme aşakda durýar. Ýatyrylmaly. Ya konstitusiýa deňgelenok. Ine bütün dünýä kanun praktikasy var. Pardon. Bütün dünýä kanun praktikasy var. Ýanky Türkmenistan konstitusiýasy, Türkmenistan içinde hemme kanunlardan, hemme ýanky çykarýan kararlardan ýokary. İkinci, Türkmenistan konstitusiýasy. Türkmenistanyň beýlik döwletleriniň çeken konwensiýalaryň ýa maddalaryndan pes ileri tutulýar. Sebäbi Türkmenistan alan borçlary mysal üçin onda çeken borçlary, adam haklaryny gorumak boýunça çeken borçlary 1972-nji ýylyň deklarasiýasy ýagny adam haklary we adamyň gраждан we syýasat haklary boýunça deklarasiýa gonçakdy. Ine şo ýerde bir topar biziň haklarymyz var. Şol haklaryň esasyna şol konstitusiýaňa ýokursunlar. Mysal üçin konstitusiýada biziň haklarymyz bir belli däl görünüşde belirlenen bolsa, ýöne deklarasiýada çötkü belirlenen bolsa, biz şo deklarasiýa dayanyp konstitusiýanyň haklaryna ýanky ýatyryp bilýärsiň. Şol ýaly derejeli ýanky kanunlar var, şoňa üns bermeli. Polis, MHM bilýänler o zatlary. Men ýeki özüm bolup galdım, ýeki özüm gürleýän, eşdilýänmen. Eştilýär nerede? Eşdilýän. Gıdıklı gurumları. Ama şuryaly ine mysal üçin sen lewapdan ýa daşowdan barýan Aşgabatda. Seni granitsada saklaýarlar, ýanky vilayatyň öňünde ýa Aşgabatyň öňünde saklaýarlar, maşyny geçmek bolanok. Näme esasında? Man görköz, kanun, karar, bir görköz. Olam çykaryp ýanky ministriň görkezmesi görköz. Ine men görkezmem bar. Kopiýasyny berdiň, berenok surat alýan. Surat alýan, gidýän, suwda berýän. Mysal üçin daşowda bolsaň daşowda lewap mary. Suwda berýän şuryaly plan güni men Aşgabatda geldim, men maşynamy goý bermediler. Näme sebäpli? Ine plan inspektor plan görkezmeň esasyna goý bermedi. Suwda berýän inspektor we ministr suwda berýän. Ýanky polisiň görkezmesi bolsa ministrni, ýanky MHM gullugy bolsa MHM ministrni suwda berýän. Ve diýen men kanunum bozulýar, men hakym bozuldy. Men maşyny bardym, men emlägim bilen men transportirovat edýär bardym. Şu men emlägimi sakladylar, menem gir bilmedim Aşgabatda. Men ýanky azat herkedimi bozdular diýip suwda berýände olardan nime dilýän? Moralny uşerp, zatratlar, sen gelip gitdiň, şoň çykdyjyny bermeli, moralny uşerpy tölemeli. Ve sen diýip bilýän, wala men işim bardy şu ýerde. Ine kontrakt bağlaşmalydym ýa işim bardy, men şuryaly kösündim. Şuraya ubytka gitdim. Mysal üçin 1 milyon manat, 2 milyon, 5, 10 milyon manat ubytka gitdim. Onu suwdnamasyny görkezýän. Olar ştraf edýän, şo pulam at bilýän. Hakykatdan şeýle bolmaly.
Onu bizde et gören adam yok da. Şunu bilyen adamım yok. Bilyenlerim eden ok. Yine şunun için görüyorum hiç kim eden ok onu ediyor. Yani kanunlar bozuyor. Haçanla biz her adam şeyle suutları doldurup başlasa suutlarım diyebiliyor. MHM'nin başlarına ministrin yani polis ministrine ediyor. Ben sakladım bir 50 saniyesini. Hazır 50'den geçti men saklap bilem ok men başlayan suutları. O başlaymalı. Bolmasa suudun başlığı cenayet eden için ceza çekmeli. Ceza çekmeli yani konstitusiyan bolup şul konstitusiyan bozayan adamın üstünü yapıyor. Onun bir ceza. Ya administrativni ya da cenayet. Onu cenayet narушение. Onu yani eğer de misal için sen rayon suuduna veriyen, ol etmese şehir suuduna veriyen, olum etmese vilayet suuduna veriyen, olum etmese günü yukarı suuda yazyan, şuraya şu yalı, men haklarım bozuldu. Şulum köpet para, например, köpet dağ etrafın etmedi, şehrin ketmedi, yine vilayetin ketmedi, yine men ardalarım, yine seyredilmedi. Ya sen arda verdin, sen utullun. Utuluna da bir topar bolmayacak saatler yazıp, yani pripisk ettiler. Gün yukarı suda yazyan, yukarı suda misal için olun arkasını tutuyor. Katı o bu. Sen hemme pervişin dokumentin var. Ondan sen международный suda gidiyorsun. Международный suda gidiyorsun. O evde karar çıkıyor. Gün şu kararlar yatırıyor. Ne şu proseduranı bizde ediyen yok. Şunun için bunlar eden ettilik. Şunun için bunlar sizi karanlığa salıyor. Ve karanlıkta yani dil görkezmese bilen erti tutup olan nokta bunlar. Şunun için sizi korkutuyup getiriyor. Bize atkalayıp getiriyorlar. Beýärde mysal üçin Ýewropada o zatlar ýöremiýär. Ýöremiýär her kim jogapkar çeker. Adamlar demokratiýa diýen sözü düşünýär. Demokratiýa edenetlik diýip pikir edýär. Ýok, dogun. Demokratiýa diýmek kanunyň ýürüýüşi iň ýokarda. Bozup bolmaýar muny. Bozan adamam cenayete çekilýär. Sen kim bolay? Cenayete çekilýär. Şonuň üçin demokratiýa ýerine normalda düzgünler işleýär. Kanunlar işleýär we porядок var. Ýagny tertip var. Demokratik diýen döwletde, mysal üçin Türkmenistanda diktator döwletinde ýanky kanunlar işlenok, kanunyň bir bölegi işleýär. Olum adamlar gysmak üçin adamın haklaryny bozup tertip saklaýarlar. Hele bolmaly. Adamın hakyny bozup tertip saklajak bolan türme bolýar. Onda sen diýmek hemme zat gadagançylyk edýän adamlar näme gadagançylykda paragat asman bolýar, köçeler boş bolýar, köçede 20 ýyldan soň ýöremeler, birleşip ýöremeler. Elbetde sesem bolmaz, adam bolmaz. Adamlar ýaşadym, ýaşamadym, türmede ýaşaýan ýaly bu. Şoň. Durmuşyň mazmuny nämede? Durmuşyň mazmuny sen haklaryny ulanyp beýleki ýanky kanunlary hormat goýup tertipli bolup ve tertipli döwletde, kanun işleyen döwletde ýaşamak. Ine şu gastuly dereceli ýaşaýyş. Şu ýerde ulu dereceli ýaşaýyşda ýaşak göremek. Ine Sowet Soýuzy biz diktatura diýýär, ýanky partiýaň diktaturasy, ýanky diýýär, ýöne Sowet Soýuzy şunkuny, şo diktatura, şunky diktatura göre ha demokratiýa bolup görünýär. Ha demokratiýa. Hakykatdan hem ol demokratiýa döwletde sebäbi diňe bir partiýa, köp partiýalyk ýok, köp jemgyýet edara ýok, diňe bir partiýa we diňe şol bir partiýanyň iň ýokarky prezidiumy ýanky bir näçe adamlar çözgü dalýar, şoň çözgütler bilen biz ýaşadyk. Hatda şolum şunkuny demokratiýny, şunkuny 3-4 tane klon partiýa goýdular, agrar partiýa, ýani bizmeniň partiýasy, o ýanky aýal gyýdan jemgyýeti, bir topar klon partiýa goýdular. Hamala şol işleýär. Ýöne hakykatdan hem partiýada däl bir adam döwlet dolandyrýar, gurbanyny bermeli. Şoň sözü bilen ýörýär. Şo näme diýse, şo bolaýmaly. Kanun bar, ýok, onu serdiýen ýok. Özem aýdýar, kellemi agtmaň. Bir zat bolsa men özüm bilen şunu edin boldy, kellemi agtmaň diýär. Men şunu ýaly.
Nimeni paylaşın, hurmatly vatandaşlar. Efiri. Sesim geliyor mi? Geliyor Murada. Yine üstadet doğru bir lek geçtiniz da Murada. Yine bir vatandaşımız aydı ya. Aşkavat'tan Levava kovdu öz vilayetine deyip. Yani bir Türkmen'e doğrudan bir yaşıl pasport veriyor vatandaşlık deyip. Öz rayeti, şu Türkmen rayeti deyip bir de pasport veriyor. Yaşıl pasport veriyor. Nem çıktır yani Aşkavat'ta var ya olin. Hakikaten mesela işlemene var ya. Ne işlediyorlar yani ne de gezdiriyorlar dünyalı. Şolu yaldaya düşürdüler. Sana olu yalı çok olan ayrımcılığı çok olan bahçe pasportdan verme. O vatandaşlık nemetme. Türkmen değildir nemedim. Biz Türkmenistan'ın rayeti ahı biz şu tayının jitsilerde. Beş vilayetin ehlilerine gidiyorlar tabi Türkmen olamazsan. Doğru değil mi? Doğru. Doğru. Bu qadağançılık näme bagly? Qadağançılık ýa-ni esas baglylygy rejim adamlardan gorkýar. Rejim diýmek Serdar we Gurbanly Berdimuhamedowlar adamlardan gorkýar. Men söýlen bolsam, şular ine 18 ýyldan bäri, 19 ýyldan bäri ine Gurbanly ýagny Berdimuhamedowlar döwlet başynda. Ne öň Niýazow waka ine vice-premierdi Gurbanly Berdimuhamedow. Pensiýany yatyran Gurbanly Berdimuhamedow adamlaryň pensiýalaryny aýryp, ýa-ni Niýazowa görünjek bolup teklip beren şol Gurbanly Berdimuhamedow. O pensiýany yatyryp ýaşullara çağırar, seyretmeliler diýip Niýazow aýtdy. Şoň awtory, şoň inisiatory şu Gurbanly Berdimuhamedow. Öňüm bu halka bu kömek diýip eden zat ýok. Şu ýaly wezipeni alan soň şol adam 19 ýyldan 2006'dan 24'üne şendi 10 ýyl 16 20 16 18 ýyl bolýar. 18 ýylda şol adam näme etdi? Hiç de etmedi. Bir gerek interview gördümi? Yok. Televizde çıkıp halk bilen gülüş gördümi? Yok. Barıp halk bilen gülüş gördümi? Yok. Barın ýere o çärler bolýar, elini galdyrýar şeýle seredýär, gaýdýar. Ýa-da ol MHM'şikler üstüne çıkartıp çopan bolup, ýa-ni oturan kişi bolýar, bularym ýeki adamyň ýanyna bar kündükli ýa-ni çay içen bolýar, teýe bir topar adamyň öňüne çykyş etmelen gorkýar. Ölürler diýip gorkýar. Sebäbi halk muny saýlanok, halk muny ýigrenýär. Halk bir zat diýmesen diýip gaty gorkýar. Ünsörüm. Sen halk tarapyndan saýlanan adam. Sen milli lider. Sen ikidek gahryman. Sen halkdan gorkmadyň? Ýok. Sen halk bir zat diýse ılgap baryp gülüşmeli adamsın. Ýa-ni dogrymy? Sen halk bilen açyk efirde gülüşmeli. Sen jurnalistler bilen gülüşüp interview bermeli. Ya beýle dämi? Şeýde. Hemme prezidentler şeýledir. Hatta Mirzoyev, Aliyev hemmesi. Ýöne bizimkiler ahapyna şermende näme diýjegini bilen ok. Näme aýtjagyny bilen ok. Birden sonra bolsa gömülüp ýatjagyny bilýär. Şoň üçin bular näme diýär? Ýanyna adamlar barmadylar barýer goýýar. Barýer goýmak üçin mesela daşolar Aşgabat'a gelmediýär. Birden Aşgabat'da üýşüp köçküne baraýmadylar oluşlar. Ondan naşary daşowda adamlaryň durmuş derejesi pes, mesela üçin Lewapda we Marda pes, şu Aşgabat'a baryp, ýa-ni eşikleri pesrek bolan soň, ýa maşinalar pesrek bolan soň kartinkany bozýarlar Aşgabat'yň. Şoň. Olamma. Bular bizim kanunlarymyzda seýden ok, sebäbi hakykatdan hem Serdar Berdimuhamedow konstitusiýanyň garanty. Şol bizim haklarymyzy hemme ýerde ılgap dubinka alyp oramady. MHM-ni, polisiýanyň ýa bir kanunymyz bolsa goramaly adam şol. Konstitusiýanyň esasyna konstitusiýada ýekete garant. Ýöne gynasam ol konstitusiýanyň garant däl, korrupsiýanyň garanty. Ýagny korrupsiýa bir ýerde bolsa şonu elletdiren ok. Eger bizim haklarymyz bolsa, onu gözüňü gaýtyp öýde aýdýar. Polisiýa, MHM näme etdiňiz dedim? Sizden konstitusiýany bozdun diýip sorajak adam ýok. Men soramaly, menim sorajak. Basın diýär. Ene şol ýaly.
Türkmenistan'da sen inansan inan, aga men senin pikirin bilemok. Men düşünmedim sonra. Men Yok men yazdım derdi biri hmm. nime yazdı da o yaşlara aktivistliği yaşlara bereli indi yaşlara düşe neme. Ay benim soru verdim kime ancak kime ne edecek deyip. Olam yazıptır Atam Rahat ve ondan sonra kim Alişer ve Rahat ve şolar ne ediptir. Ay ondan sonra ne versin olur dedim. Yo olur da Men anladım. inanmasın Men gelse anladım inanın okudum. ya olur aktivist derler. Aktivist demek adamlar halkın behbidini koruyor. Tökmetten başka eden zatlar yok. Aktivist demek yine biz çıkış ediyoruz. Biz her vakt halkın hakkını bozayan adama atak ediyorlar. Diktatörler. Ya olur iyiden akşama için halkın nimelerini bozuyorlar. Yine olur bir yankı görüşüyor. Olur karşı bir yerde kanun bozulsa şuna yankı biz çıkış edip aydiyatsa şu bozuldu deyip halkımıza düşündürüyor. Cemiyet östürüyor. Yine onu aktivistlik değil. Yine ekran çıkıp tökmet atsan yok yerden barmaktan kan soğrayıp otursan ol aktivistlik değil mi kadiyen meni? Şunun için eğer de size şuraya aktivist gerek olsa iyidine düşün. Onun sizin geleceğiniz hem şuraya var. Eğer de size gelecek hakiki haklarınızı koruyan devlet kuracak olsanız onu siz hakları koruyan kurumalar ya hakları koruyan yani siyasetçiler bilen haklarınız için görüşen siyasetçiler iyidine düşmeli. Yine yaş olanlara yol vermeli. Yaşlara yol açık. Hiç kim yapan yok. İsteyen vakti yaş olanlara gelip işler vermeli. Biz yaşlar için işler. Biz yani devleti diktatörlükten ayırıp devleti açık sayılı geçirip yine şu yerde gelecek yaşlara yol açmanı var ya. Onu görüp durur. Yok Murat abi bunu yazan oğlanın öyle adam ulu adam mı bilemem ki sen. Yani şoların biri özleri bu. Yani prosta berik gelip Eyvallah bu hemen işte gelip. öz atlarının yalan yok. Hatta Atamurat Saparov fake attın gelip yazıp o zaman ılgap çıkış edip eğidip bulur. Bizim atlarımız inanın öz efirlerini geçirip bizim adımızdan komentar yazıp yine komentar yazdı deyip aydılar. Yine men açık aydın. Men hiç vakt onun kanallarını ne görüyen, diyen zatları ne eşleyen, işimem yok, adımım yok. Men görüş bilen. Biz Gurbanoğlu ve Serdar Berdimuhamedova şunun gurulun diktatörün sistematını ayrıca kolup görüşüyor. Kolluyor. Biz şu sistemanı çalışmasak hemmilerde problemi. Hatta Atamurat Saparov'da problemi. Hemmilerde. Yine şunun için biz şunu görüşüyoruz. Biz ol Atamurat Saparov'a karşı ya ol Rahmanov'a karşı ya bize tökmet atyanlara karşı görüşüyoruz. Yok bizim işimiz ne olur? Ignor polny. Ne yapmadıysa şu değilsin. Pohiptirler. Eğer çın bolyan bolsa suda versin. Eğer suda vermeyen olsa onu öz kanalına ne yapmasa şunu için öz işleri. Biz yine diyen adımda cevap beriyat biz yürüyet. Şunun için men fikrimçe onun ya agentura bolup şu MHM işyalar Türkmenski yankı razvedka ya da şular ulanyanlar ya da bilmeyen şu da attır ediyorlar. Üçten biri sebebi şunun ediyorlardı MHM'nin ardığı. Bize karşı etmek yankı ardığı. O zaman ünserin o zaman şu 33 yılda ne oldu? Eğer bir yılın çıksa MHM der o agentlerin alıp onu pul төлep şunu yan kapalıyalar. Halk inanmasın şuna. Halk birleşmesin. Halk iyidinden gitmesin. Birden halk uyuşup diktatörden ayırmasın deyip onun yankı giyeceği işler şol. Şunun için opozisiyanın içinde 70% agent işliyor. Şu MHM'de agent bağ olsa, yani MHM agentlerin 70%'i opozisiyada işliyor. Şu yerden hop geliyor da bulur. Olur günden işliyor. Bir at koyup uruşturuyor yani siyasetçileri. Misal için kanalıma gelip ol planda ta oyuncu değil. Ne diyorsun? O zaman sen yazıp ona diye sen serttin mi sana ne deydi? Şey uruşturuyor da düşüyor. Bunun maksadı ben önüme aytdım.
bir gadan alýarlar. Gadanın içine hemmesini salýarlar. Siýasatçylary, opozisiýany. Aşağıdanım o dalyp, şolu bişirip, üstüne gülüp oturýarlar. Şeýdip 30 ýyllap diktator rejimi hemme opozisiýanyň üstüne gülüp gezdi. Ine biz birinji çykyşymyzda aýtdyk, biz hiç kim degemiz ýok. Bize tanqid ediň, näme etdiň şonu ediň, biz işimiz ýok, biz diňe rejimden bolýar. Şu gadandan çykýar, rejimden bolýar diýdik, biz şu rejim ýapyşdyk bolýan, rejim ýykylyp başlady. Halit ýykylyp başlady. Bizim görüşimiz güç alıp başlady. Egerde biz şu gadanna o Hıdyrov birdat diýdi, Ataman Saparov diýdi, o diýdi, Püstigan diýdi, işimiz ýok. Öz awraýyp özüne gerer. Töhmet atýan bolsa, biz ertigi bolsa bir gün bilnýär. Töhmetdir. Öz awraýyp özüne gerer. Bizim wagtymyz ýok. Biz diňe görüşe gitmeli, onu rejim näme çevirmeli. Bize ýanky wliýaniýet bilen nokta, bizi hiç biri öz metodlar bilen täsir etmeli. Onda metodiçkan çykarýar. Sen grant alýan, sen Amerikadan pul aldyň, sen Ýewropadan pul aldyň, sen Russiýadan pul aldyň, sen onuň agenti, munuň aýgyra metodiçka bilen gidiýär. O bolmasa. Indi metodiçkada da biz aýdýar. Eger grant alan bolsak, bir günde ýeňerdik. Eger arkamyzda Amerika duran bolsa, pikir edin. Arkaňda Amerika dursa, seni bir aý galman ýykýar. Eger arkaňda Ýewropa dursa, 2 aý galman ýykýar. Biz 3 ýyl görüşýär. Anşadyňmy? Şurýaly. Sebäbi Amerika ýyňda dursa, dünýäde iň güçlügi. Näme o Türkmenistany? Bize mümkinçilik döredip biz aýyp bilýäs ony. Ya bize pul berse biz ýykyp bilýäs rejimi. Ýewropa. Ýewropada 450 milyona goly adam ýaşaýar. Ýewropaň abarody Amerikadan pessäl. Näme Ýewropa eger bize kömek etse, bir telefony ýykýar. Gurban we serdar berdim. Bir telefon jaňda ýykýar. Ine 24 saat ýok bolan sözden diýse, gaçky diýerler. Ine. Şoň üçin Gurban we serdar berdim Hamedow watan dönükleri. Bular günün başyndan ýanky birinji gün alan wezipetinden başlap şu güneçerli Putinin tarapyndan saklanýar, şoňa boyun egdirýär we Türkmenistan näme etmeli bolsa, şol ýanky Putin näme diýse etdirýär. Ine. Şoň üçin men şolar watan dönükleri diýen, olar halk saýlamady. Bolýar sen basyp aldyň. Bolýar sen diktator. Ýöne näme Rossiýa ýykylýan. Näme Rossiýa bir zat bolsa, şo ýerde bir ýanky katastrofa bolsa, derrew böküp ýanky men sabalezne diýen ýanky döýüň bildirýän. Türkmenistanda adamlar ölse bolýan dymyny çykarýar. Näme seni Putin sana medal berýär. Заслужу отечеству. Ýagny watana gullugyň üçin, ýagny Rossiýa watana gullugyň üçin sana medal berýär. Eger sen arnamysyň bolsa, eger sen bir döwletiň prezidenti bolsaň, eger de sen hakyky Türkmenistan döwletiniň prezidenti we onu gorýan bolsaň, sen şu medaly almaly. Ine Takayev näetdi? Takayewa da berdi. Men itçagadım diýip berdim, olam diýdi, ýok dogun. Men öz atečествама, öz watanım, maňa şu medal berse alar, medal bermese de ýok, boldy. Men başga bir watandan şoňa hyzmat etdim diýip medal alamok. Aljagam däl diýip çok gaýtdy. Öldürürmü şonu? Ýok. Ya kellerini çaptırırmı? Ýok. Näme bizinkiden ok. Şeýle bizinki benim prezidentimiz saýlanmadyk prezident, bizim seçimlerimiz ogurlan, bir kanun, moşennik. Ol diňe Putin'e bagly. Muň dayanjy ýok. Mysal üçin Takayew näme diýseň 30% halk saýlady. Arkasynda durjak adam bar. Ine şular bir zat bolsa arkasynda durjak adam ýok. Kim dursun? Akş Saparov dursunmy? Ya Habib dursunmy? Ya ýanyk ýallaklar o kitap ýazan ýallaklar dursunmy? Hiç kim durmaz. Orada güç ýok. Ol öýlere çykmaýar. Ol kim güçlü bolsa şoň ýanyna baryp, ýanky ýallaklap oturýarlar, boldy. Ol güçlü. Putin gollamasa, şu ýanky alaç ýok. Gatdawda öz veteranlaryny gutlamak, veteranlaryny ýallaklap gutlak geldi. Atı dogry. Bizde ananyň 1941-45'te yaman köp adam wepat boldy.
bizim paragaçylyk durmuşumuz için, bizim şuňky durmuşumuz için yaman köp adam yaralanyp geldi. Yaman köp adam bütün ömrüni pardon 4-5 ýyl uruş edip hemme betbaxçylyk görüp geldi. Geroy boldy. Bir topar gahrmanlar var. Hakyky gahrmanlar. Uruşda gahrmançylar ama hana atlary? Hana olar? Näçip hökümet bir karar çıkarmak, planyp, ikide gahrman bolan, planyp, aydyp, olar näçip bir premiýa berenok, 3000, 5000 dolar premiýa berenok, näçip olar jaý berenok, näçip olar bir belläk geçenok. Bir karar çıkaryp. Näçip ine Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan gahrmany. Näme gahrmançylyk etdi? Uruş meýdançyda boldymy? Ýok. Näme gahrmançylyk etdi? Gadagançylyk çykardy, boldy, başga gahrmançylyk ýok. Ya ykdysadyýat garlydymy? Ýok. Ya siýasatda, daşky siýasatda üstünlük kazandymy? Ýok. Ya içki siýasatda üstünlük kazandymy? Ýok. Ya halkyny bir zatdan azat etdimi? Ýok. Ya halkyny sosial maddi ýagdaýdan ýokary galdyrdymy? Ýok. Bizim 100 dolar aýlykymyz bardy. 91'de şun kununa da 100 dolar. Näme ýetdi? Hiç zat. Gurbany Berdimuhammedow 2 kere gahrman. Näme etdi? Atdan ýykyldy. At çapdy, weze bitirdi, rally türdi, DJ boldy, tant etdi, aýdym aýtdy, boldy. Samsyklyk dämi şu zatlar? Näme biz şu zatlar çekmeli? Näme biz sertmeli şu zatlar? Näme biz aýtmaly ýüzüne? O, sen gahrman, sen kezzap. Näme biz aýtmaly? Prezident bolsa, aňyr baş prezident bolsun. Milli lider bolsa, aňyr baş milli lider bolsun. Kezzapçylyk etmedin. Konstitusiýanyny hemmemiz deň. Näme biz aýdamyz ýok? Näme bizim hakymyz ýok? Näme kezzabın haky bar? Kezzapçylyk edip gahrman bolmany? Ýöne bizim hakymyz ýok. O sen näme diýen diýip aýtmany? Şu ýaly adalatsy döwlet bolansoň, ine şu zatlar bolup geçýär. Ben ýek özüm gülýärmi ýa diňleýärmi? Yok niye oturuyorsun? Burada dinleyiz. Kategori sözler geçtiniz. Dinleyen oturuyorsun. Okey. Yine bir zat aýtjak bolýan, ine Türkmenistanyna şeýle bir pikir bar da. Men näme şu zatlar düşündirgen, men şol efiri onsoň YouTube oýjakda, ona bizim vatandaşlarymyzdan dinledin. Türkmenistan'daki bir topar vatandaşlarımız 7 yaştan 70 yaşa şeýle pikir edýär. Ay näme Gurbanyň häzir täze gelenim soraýar. Ünsürüm. Şu neçelli öňkü gelenler diňe döwleti basyp aldylar. Hiç kim ne planyny aýtyp gördi, ne meýillamasyny beýan etip gördi, ne de demokrasiýa üçin güreş gördi, ne de şuraya açyk efir et gördi, ne de şuraya YouTube'larda ine 2000'den gowrak çykyşlar etdi. Öz pozisiýasyny dogry berk düşündirdi. Ne de gurum açdy, ne de guruma bilen aktivistler bilen işläp protestler geçirdi. Hiç tak eden o öňküler. Şoň üçin öňküler öňkü ýaly işledi. Ýöne bizim eden zatlarımız öňküler ýaly. Näçe biz öňküler ýaly bolmaly? Biz birinji günden soňky güne çel aýtyp gelýär. Adam gymmatlyklary birinji ýerde. O näme? Şoň haklary, hukuk haklary, şonuň jogapkärçiligi, şoňa Türkmenistanyň baýlygyndan ýetmeli zatlary, şonuň el ýeterikli mümkinçilikleri, şonuň üçin hemme şertler döretmeli, şol arqyn ýaşap, döwleti kömek ederýäli we şo ýerde döwlet şoň üçin işlerýäli. Ine şol adam gymmatlyklaryny berja etmek üçin hökümet bolmaly. Hökümetem diňe giýjek şol adamyň haklary üçin görüşmeli. Ünsürüm, biz şunu aýdyp gelýär, prozraçny düşündirip, jik iýdigi der konstitusiýany düşündirip gelýär, aýdyp gelýär. Öňküler etdimi şonu? Ýok. Öňküler agzyndan çykdymy? Adam haklaryny goran, adamlar size şert döwreden diýip, ýok. Bar derlady Putin'e jaň edip girdin. Men siziň näme diýseňiz aýdyňyz eder, meni goýun. Olam bolýa bas. Öller ony ýenler bar, men seni goýarlar. Boldy. Ine şu ýoly bilen gelen adam, şu ýol bilen gelen adam, Putin'e jaň edip girdin ýagdaýda gelen adam bilen biz açyk güreşip
intervyular verip jurnalistlere, senatlara varıp, çıkışlar edip, protestler geçirip, halkımızla duguşup, hemme dağıtları açık aydiyan programmamız var, mailnamamız var, saytımız var, saytımızda giyici açık. Bizim etçek zatımız anık. Yine şulu adamlar bilen, gizliyin adamlar bilen deňişdirmek bolar mı? Elbette yok. Sebebi, bizim etçek işimiz açık, bizim yani önümüzdeki planlarımız açık. Ulun qarınqy şu geçerli plan yok, mailnama yok. Şu geçerli Türkmenistan mailnaması yok. Aliýewiň mailnamasyny oğurlap koydular ve şu mailnamany ýanky yerine ýetirýärlermi, ýetiren oklarmy? Hiç hili maglumat yok. Türkmenistan ösüşdi. Türkmenistan sizin kagylaryňyzda, dilinizde ösüşde bolýan, Türkmenistan katastrofa uçup barýar. Iqtisadiýetde, sosial, maddi ýagdaýda, ýanky halkymyz ve daşky siýasat, içki siýasat katastrofa. Şoň üçin sebäbi şular hemme zat gizliň edýärler. Hemme zady ýanky pripiska edip aýdýarlar. Sebäbi bularň ne anyk mailnamasy bar, ne anyk çykyş edip halka düşündirip bilýärler, ne anyk düşündirip bilýärler, ne halk bilen duguşup, halkdan ýanky problemleri diňläp çözüp bilýärler, ne ukyplar bar. Şoň üçin bizim bilen deňişdirmek gaty kyn. Biz korrupsiýaga garşy görüşýär, olar korrupsiýanyň garanti. Näme deňişdirip bolar? O näçip onu siz deňişdirip bolmaýan bolsa näçip diýmez. Ay şu ölenim öňkýär bar. Bu zat bir açyk ýagtylyk, o zat bolsa garynkylyk we kezzapçylyk. O näme deňişdirip bolýar? O näme sen mysal üçin bir maşgala edepli, tertipli, ejet kakasy, molim, gowy işläp zat eden bir maşgala we başga bir maşgala türmeden çykyp türmäge girýän maşgala, ýanky narkotik satyp, kezzapçylyk edip kanunlar bozup ýan maşgala näme deňişdirýän ikisini? Deňişdirip bolmagy. Näçip sen ýa? Ay şu maşgalada şoraýaly, bu maşgalada şoraýaly. Deňdäle. İki maşgala deňdäle. İki zat durludan. Munun kazanjak üstünlügi türme, munun kazanjak üstünlügi ilim, bilim, okuw, öňe. Şo ýaly deňişdirip bolmagy. Şonuň üçin meniň pikirimçe ay täze gelenim şoraýaly bar. Gurbanow bolsun, o bolsun, Gurbanow bolsun, ýa-ni ýene bir bolsun öňkär bar diýse, diýmek bul pikir edesem gelenok. Bul sezesem gelenok. Bul gymaldasam gelenok. Bu görgül hemme zatdan doýupdyr. Aýny näme bolsa şo bolsun, ine watan gerek bolsa ine sizinki. Ýanky watançylygyndan mı diýär? Bul wara näme diýsen, jemediň içinden çykýar we öz ýanky gраждан borjundan çykýar diýmek üçin. Bizim gраждан haklarymyz bar we borjumyz bar. Be haklarym talap etmeli, borçlarymyz hem ýerine ýetirmeli. Ýa-da dogrymy? Doğru. Katı doğru. Sana näme gerek şu zatlar ýaşly? Ine hakyky aýdyn. Şu zatlar maň geregi ýok. Näçip? Men kanunly döwletde ýaşaýan. Men kanunly döwletde öz ganyjym edýän. Meniň kanunlarym bodanok. Men ýaşaýan ýerimde hemme zat düzük. Problema ýok. O kişik teknik problemalar bar, o problema däl. Men işlemesem men hemme medisinskalarym ýanky çykdajym 100% tölenýär. İstenik operasiýa 1 milyon 5 milyon tapagy ýok, 100% hökümet tölenýär. Bir zat bolaýsa jaň etseň, edil 10 munda galman gelýär, alyp gidýärler. U ýanky iň ýokary derejede kömek edýärler, medisin kömegi. Men işlemesem maňa pul berýärler. Men kwartiram töläp bilmesem hökümet töleýär. Mende problema ýok. Menim üçin şu zatlar gerek diňe bir zat üçin. Haçan Türkmenistan seýreninde üstünden gülmedi ýaly. Türkmenistan diýende üstünden bütün dünýä gülmedi ýaly. Şeýle Türkmenistan diýende birinji bilen şu idiotyň obrazy bolýar. Ýa kurban bolýan. Üstümizden gülüp başlaýarlar. Birinji, ikinji, meniň dogan anlaşılma Türkmenistanda. Näme olur? Kösünüp ýaşamaly. Näme bir adam TV gaýryklarymyzy oglap, maşgalasy bilen bespredelne ýaşamaly. Ýöne bizim maşgalarymyz, dogan anlaşylmaz, dostlarymyz, dosýalarymyz näme kösünüp ýaşamaly. Düşündirme. Ol bir de Türkmenistan baýlygy gerekkä.
bir de mümkinçilik gerek işlep alar ýaly, pul alar ýaly. Näme şu mümkinçilik ýok Türkmenistanda. Inanın, egerde Türkmenistanyň baýlygy bolmadyk bolsa, ýa-da diktatorlar Türkmenistanyň adamlarına mümkinçilik beren bolsa, men baýlygyňyza bolajak, galan mümkinçilik seňki diýen bolsa, halk gowy ýaşardy. İş yerleri döredördi, ýa-ni biznes ötördi, potrotçuluk ötördi, eksport ederdiler başga dünýä, başga döwletlere pul alyp gowy ýaşardy. Şu teýwaýlyklara seretmem. Şu mümkinçilik beren nokta. Näçip diktator haçan bolýar? Haçanda halk geday bolsa we teýwaýlyklar oglap diňe diktatorun ýek özüne gitse. Ona diktator bolýar. Bolmasa ýykylmaly. Şoň üçin oň esas maksady diňe oglamak däl, ýani teýwaýlyklar satyp pullary oglamak däl. Esas maksat her zat etmeli, halky geday etmeli. Her zat etmeli, halky ýani haksız etmeli. Ine köknü ýerde. Ine şu zatlary edip halky saklap bilýär. Şu zatlary etmese halky saklap bilmeýär. Ine tapawy. Şoň üçin her kim diýe ay saňa näme gerek? Ya biri orta çykdy, ay saňa näme gerek şu zatlar? Hana iş wa Türkiýe git işle getir. Eşek ýaly işle 14 sagatdan özüňe gelişmejek, münasip däl işler etdi. Gazanna hiç kim bilmeýär. Maskara bolsa Türkmenistana barda hezil edip ýöre maşynja galanlar, ýani çağlaryny serdip ýöre. Tawa. Onun bir pozisiýa, ýöne gaterlet pozisiýa. Gaterlet ýagdaý. Näçe biz öz watanymyzda döwüşimizi açyp ýaşamallar, beýlik döwletleriň ýani gражданlary ýaly öz döwletinde. Näçe biz Türkiýede bagşlan sıçan ýaly gizlenip, ýani işläp, kösünüp, namysymyzy münasip däl işlerde işläp, namysymyzy bastyryp işlemeli. Näçe biz öz döwletimizde döwüşimizi açyp gelmeliler. Inanın 91-nji ýylda, 92-93-de men gidýärdim Türkiýe, biz gidýärdik. Mümkinçiligimiz bardy. Türkiýe gezerenje gidýärdik. Türklere barıp ýani pul töläp hyzmat etdirýärdik. Dubaýa gidýärdik. Dinç almana gidýärdik. İşläp dinç almana gidýärdik. Häzir Dubaýa we Türkiýe diňe iş üçin gidýärler. 80-90% adamlar. Diňe o kezaplar gidýär dinç almana. Sen biznes edip işläp gidip bilýärdiň. Häzir onu et bolany. Şol ýaly kyn, şoň üçin näçip saňa gerek diýen söze men jogap berýän. Maňa gerek gel, hemmemize gerek. Birinji, ikinji, edil personalna saň maňa şu gerek gel. Ýöne meňem dogan garnaşyma, menem Türkmenistana gidesim gelýär, baryp dogan garnaşymy göresim gelýär. Onun hal ýagdaýyny ýani gowlaşdyrasym gelýär. Diňe pul ver gowlaşdyrmaly. Türkmenistanyň baýlygam şolara ýetik. Näçip Türkmenistana şertler ýok. Şolar şu ýerde gazanyp, ýani arkyn işläp biler ýaly. İşläp gazanyp ösüp biler ýaly. Näçip iktisad kurs edilýär. Ýani Türkmenistanda 3,5-dan we 20-den. Ýöňde halky geday etdirmek üçin. Sebäbi ol manatda saňa berýär. Mysal üçin 200 manat. Ofisial kursda $700-800 bolýar. 2000 manat. Ýöne hakyky kursda bolsa $100 bolýar. Bütün dünýäne alýar. Türkmenistanyň orta aýlygy $600-700. Ýöne hakykatdan biz $100 alýar. Ol bütün dünýäni alýar we halky ýani 7-8 etse giýdejesini peselip şoň ýani pul mümkinçiligi pes bolsa, on hak mümkinçiligi pes bolýar. Şol ýaly ýürüýdi bir ýani geçirip bilmejek limitde saklar ýaly halky. Ene on ýürüýdi iqtisady ýani manysy bar. Приветствую всех. Gogu özüňe näme tamam iş yapýarmy? Yeni ýek özüm urlayan, eşdilýändäm men. Eştilýär Burada işte dinle otursun. Salam aleyküm. Waleyküm selam. Ine şu ýaly
iki dağda men gowy düşündürjek bolýan halka birinji zat ay näme gerek sen näme goşulýan gül ýala o ýagdaý Türkiýe gidýän işläp gelýän Rossiýa gidýän işläp gelýän Türkmenistana gül ýaly men bir mysal getireyim men 93'te Gazakstana gittim işlemene Russiýa Gazakstana o ýerde ummatat pul gazanýardym Türkmenistanyň möçberine Türkmenistan'da $100 bolsa men ýeti 2, 3, 4, 5 bin dolar alýardym aýlyk. Dolar ekwivalentde. Giýje güni non-stop işleýärdik. Ýöne men fiziki iş edemokdum. Men ýanky 5 tane ofisin menedjeri boldum da. Men şo ýanky direktorlary komandany briefing edip, ýol edip, neme edip başlygyň ýanyna upravlat etdim da şo 5 tane ofislary, filiallary. Ve şu yerde hem kontrol ettim, hem işlerimi bağladım, hem uğur verdim. Ayrıca işlettim de. Men aylym ke vakt $10.000, $15.000 boldy. Ol başlaw göre premie berýär. 5.000 diýende minimum alýardym. Galany premie hukmyna. Onsoň nämäni Türkmenistana gelenine ünsüyorum. Türkmenistanyň o wagtlar $1 2 manatdy. Ýöne 20-25'den 30'dan satylýardy. 50 yetti. Şonda men gelip bir $100 soğusam, ay men şöyle milyoner ýaly bolup gelýärdim. Hemmeti ýanky kösenýä. Menim 6 aýda bir gerek gelýärdi, maşgalama pul soýýardym. Bir $500 soğup gitsem, men bir näme diýsem kam? Bir 5 aýlyk soğup giden ýaly bolýardy. Şom. Şol ýaly ýanky şol ýaly alýan azdy o wagtlar 93'te, 94'te. Kyndy. Ondan ýanky pullar goýardym we beýlikle göre men rahat, parahat ýaşadym, gül ýaly. Ondan özümçe pikir ederdim, şu kunlar ýaly. Gül ýaly Türkmenistan. Hobo halk kösenýär, ýöne menki gül ýala. Dip şeýle pikir ederdim da, düşünmän. O wagtlar ýaşdym bir 25-30 ýaşlarynda oglandym. Ama men gül ýaly gelýän bir yerde bir zat bolsa ýanky onu muny görüp düzelýän, zat edýän. No şum durmuşda şu öňküler ýaly işleýän. Türkmenistanyň içinde işlemokdum. Şoň üçin işmem ýokdy. Onsoň daşürde çykyp görüp başladym. Dogry. Bir adam, 2 adam, 5, 10 adam bu ýaşap biler. Ýöne umum halk kösenýän bolsa sen bagtly bolup bilmeýän. Men şo ýerde ýaşaýakam. Nanyň akşam öýgelenne oňşyň gelýär. Bana 25 bin manat gerek. Gydym balnisada pul ýok, gaýrat et, oňa berýän. Akşam öýgelende oňşyň gelýär, oňa berýän, oňa kardy berýän. Ol elbetde bermez. O düşünýär. Ýöne bir kömek edýän de, hawa men ýagdaýym. Onsoň oturup pikir edýän. Oň ýagdaý erbet, Hudaý ýola barsaň oň ýagdaý erbet, aňar barsaň oň. Onu görýän de halkyň ýagdaýy erbet. Sen binamys bolsaň, kepçekip hedir edersin. Eger bir janyň baý bolsa, ýüregiň baý bolsa, sen şol adamlar ýanky kynçylyk görüp kösenen wagty kepçekip baht bolup bilmersiň. Terbiň baý bolsa. Men beýleklerden gowa adam, moral tarapdan ýa iň ýokary adam däl, gep onda däl. Bir adam bolsaň elementar zatlary sen duýgularyň bolmaly. Onsoň o ýere barýan oturşyp, öz donalarlaşyň görýän kösenýär, olar kösenýär, dostlaryň kösenýär görýän de, hemme zat ýöne ýykylyp barýar. Onu şonu bir zada düşdüm. Men etbiljek zadym ýok, elbetde. Onsoň bir gurumada men ornmasary bolup işledim, ýanky neme diýelim. Şirketleriň bir assosiasiýasy. Häzirki assosiasiýa предпринимателей, şu assosiasiýa предпринимателей. Şonu ornmasar bolup işledim. Şu ýerde aýyna mesela aýdan 2000 oğlay hat gelýärdi. Men biznesimi aldylar, men ofisimi ýapdylar, men zawodum ýapdylar, meni ýanky basdylar, men ärim basdylar, onu aldylar diýip adamlar ýat başlady. Menem şonu kömek edýän diýip ýanky ýüzünüp başladym hökümete. Şu bir güne şunu seyredim, gayrat edin. Yine bizim ýanky biznesmenlerle kömek etmeli, östürmeli, zat diýip ministersolara gidip başladım. Bana näme diýdiler diýsem. Men iqtisad ministri bolup aýtsam, düşündirsem, ine şular nalog төлýär, şular ýanky bizim iqtisadiýetimiz tulýar diýsem, olar diýär
Biz hata ettik diye de. Son hükümete vardım. Şeyli diye biz hata ettik. Bütün Türkmenistan giydecetinin bizmenin nalogları 0,7 gedek 1% diye. Şolur bar yok diye. Hiç il tolk yok diye. Benim orada düşündürdüm. Doğrudur. Şunkun diye. Biz 91, 92, 93, 94'te yanı ösüp başladık. Yani biznes dörep başladı. İntek kıssanmam. Bir topor yankı предприятияңыз, заводың, fabrikalarың yankı husus tarpa geçer. Bizmenler tayar olmalılar. Adamlar yankı eyyam hususlarda öğrenip, jogapkärçilik alıp, öz hususçuluğunu östürüp, yine şolu ösen soň Türkmenistan iyidigidir ösüp biler. Şonu östürmesek, biz diňe sırýoý baza bolup durarys. Diňe hökümete gelen yankı işgärler dolandırılır, soň korrupsiýa başlarında biz korrupsiýa batar diýip düşündürdüm onu. Ay yok deyip yankı dinlemediler de. Ne şuraya gördüm, Türkmenistan başka tarafa gitti. Niyazov öz diktaturasına koydu. Yankı dine şoňa bağlı zatlar, şah mülki, şoň portretler, suratları, şoňa degişli zatlar ösýe, yankı kiçik znaçokdan başlap, taatlar başlap, hemme zat ösýe, şoňa degişlerle zatlarım hiç kim üntümerin. Şey dibem, biz bir taraflayın östük. İň esas problema da bizim inteligensiýamyz, ýazyjylarymyz diýi, aktyorlarymyz diýi, artistlarymyz diýi, rejissörlerimiz diýi, teatr rejissör, redaktor, muzikalny, aýgarat şu inteligensiýa, tehnik inteligensiýa, medeniýet inteligensiýasyny gorkuzdylar, basdylar, ýatyrdylar, kogdular. Mesela şular halka düşünce berýär. Gaty düşünse edip, halka düşünüp, halkym şu düşünjeni halkyň içine ýaýradýar. Ne şol kowan soň halk yankı muňa düşünüp biljek adam galmady. İçindäkiler gorkup çykyş eden oklar, bir topar ýazyjylar. Halk yankı öňde barjy inteligensiýasy galdy. Oňdaşyndan halky MHM bilen polis basyp başladylar. Niyazov gün aýtdy, gargyny çykaryň diýip. Tutup urýarlar, 3-nji etajdan adamlar çydaman yankı öýüni atýardylar, aşağı ölýärdiler. Ya men şaýat köp zatlara. Ne şurýaly gyryp başlady halkyň gahrymanlaryny we ýokurdan mesaj geldi. Niyazowdan başlap, Niyazov ornmasary ministri şeýdip MHM, polis hemmeti her dadet adam öldür siýasata goşulma. Adam öldür çıkarar ýöne siýasata goşulma. Hiç tak kömek etmedi. Diýmek, halky inteligensiýanyny kesdiler, siýasatdan kesdiler, jemgyýet işinden kesdiler, halkdan biznesmen ýasadylar, boldy. Biznesmenem däl, halkdan yankı tudawy migrant ýasadylar. İçinde işläp başlap tudawy migrant bolup. Ondan çydaman daşyna gitdi. Härim daşyna tudawy migrant. Ine. Biz iş gulçulugyny, näçe iş gulçulugyny tebäp eger hata etdim, unutmaryň. İçine alıp görelim. Türkmenistanda şuun vraçlar, molimler ya beylikler $100 olay alýar. 45 saat işler. 45 saat olsa 4, 90, 180, 190 saat približno. $100. $100 190 saata bölsem 55 sent olýar. Ýagny 1 saatda 55 sent alýar. Unutmaryň. Mysal üçin Ýewropada 1 saatda men şunu hasap etdim ine bir işgäriň aýlygy bize näçe düşýär? 18,50 euro düşýär. Dolar geçirsen $20-20 bolýar. 1 saat işe. Unutmaryň. Ýewropada 1 saat $20-20 20 alayary. Türkmenistanda Ýewropada $20-20 ol yankı pes işgär. Mysal üçin security, ol ajan security yankı agent security ya ahranik ya da bir kiçik işler $20-20. Türkmenistanda ilmi işler yankı molimçilik ya bir diplomly işler $100. $100 bolanda 55 sent bolýar. Bir saat. Ýewropada $20. Unutmaýarmy tapawyny? Ine. Biz gulçulukda. Sen eger $1,5 pes alsaň, sagatna sen gulçulukda. Ine Türkmenistan gulçulukda. Şoň üçin men diýen,
Türkmenistan'ın içindeki adamlar kulçulukta. Yine Türkiye'de adamlar 12 saattan işleyen diyeli 5 gün, 6 gün, 70 saat. 70 saat ona 4 yarım hepten köpelsem mesela aynen Barmut 70 saatı 4'tin 2 köpeltmeli 72 302 saat oluyor. 302 saat işlep şular takminen $600 alıyorlar. $600 302'ye paylaşsam yine bir saatine Türkiye'de $2 alıyorlar. Bir saatine $2. Gruba. Şu doğru mu doğru değil mi? Kim Türkiye'de olsa yatsana bir saatte neçe dolar alıyorlar? Kıyın görmediniz. Bir saatte neçe dolar alıyorlar? Yine men hazır hesap ettim $2. Şu çın mı ya yalan mı? Bir saatte $2. Demek bir günü где-то $25 alıyorlar. Ben yanlışmasam. Eğer de şu doğru olsa onu Türkiye'de bir saatte $2 alıyorlar. Olam iş yankı bir molimçilik değil, neme değil, bir yerin öyünü seyretmek, ubork etmek, bir zavodda bir pes işleri işlemek. Ve Türkmenistan'da molimler, yankı yukarı dereceli diplomlu adamlar 55 sent alıyor. Oraya mı tapalım? İş olup işlemek Türkiye'de amatlı Türkmenistan'da üniversitede oturup diplom alıp molim olmaktan. Yani şuraya bir de kulçulukta taklıyorlar. Yine Türkiye $2 alyan olsa kulçulukta değil. Yine Türkmenistan eğer de 55 sent alyan olsa Türkmenistan kulçulukta. Aleykümselam. Salamat sizga. Men işleyen yani. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Aleykümselam. Komutan, komutan. Aa, Efir paylaşım kıyın olmasın. Maksat o mu yadalar? siz burada. O ayt bakal dinleyez. Ya Aydar zadım yok şu an işten yadak geldim başka. Ha başla onu. 25 saat işleyert Murat Kurbanov ayda $500-600 alyat. 24 saat işlep. Günlü 24 saat olsa kullansı uçtun oraya da. $600 olsun. 24 onam eğer de 30'da köpelsen gruba. 720 saat oluyor. 600'dan 720'ye paylaşın. Onun gruba 83 sent oluyor. Türkmenistan'dan yok oluyor. Türkmenistan'la yine benim olimlerim ulaşan bu neme diye. 2000 manat beriye beren ok. Şondan yani kitaplarına, prezidentin kitabına, gazetede, jurnala da alya $20-30 gidiyor diye. $60-70 mı galya, yani dolar meçhörüne. Şunu biz hem kvartira törmeli, gaz, su, çağrı eklemeli, çağrı da adalmalı, özümüzde yaşamalı, transportu tölemeli. Hat yaşar yerler yani. Şondan şolar zanaveska deyip yığınıya yankı çağı için bir zat sana yankı tarif ayada senin pul alya. Olar mecbur. Te oları baştan kulçulu atarlar. Yankı şunun beriyen hükümetin beriyen aylıkları kulçuluk aylıklar. Ananın polis yine $200-250 alya. Giyeceğin işte. $250 alan yağdayınla da diyette 12 saatten işliyor. 8 saatten ayarlı 6 gün işliyor. 6 gün işliyor 48 saat. 48 saatten 4 gün köpekten diyette 201 saat oluyor. Ona yankı $250 paylaşsam 201 bolunma. Onun bir bitin $20 oluyor. Ola malik değil saatten. $250 yaşap bulmuyor Türkmenistan'da. Yaşayacak olsan sen 3-4 gözek ayda etiyersin. Sen çağlarını açık iş alarsın. Kvartiranı tölersin. Maşinin olsa zapçası değil yani benzin tölersin. Ve maşkalarını yani ölmeden saklarsın. Bir artıkma zaten bilemem. Yine şu Türkmenistan. Oğlum $200-250 aylık kuva aylanı tek. Ondan sen 48
60-70 saat hepde işlemeli bolýar. Yani köçede, yağışda, o yerde bu yerde durmalı bolýar. Alaç yok. Yatma, rahat etmeyen men bilýän. Ya Paris'in işlerine ine bize diyet de berdi. Giyici günü, şoň üçin kyn bolýar. Şu ýaly vatandaşlar, şu günlükçe ona efir gutaraýlyň ruhsat berseňiz. Men ýertirem inşallah wagtym bolsa girer. Ýene de görüň dowam ederiz. Näme görýär? Сейчас в Европе тоже нелегко, уже все подорожало, aylık öňküsi. Biz aylıklar galdyryp başladyk. Ýewropada ine aylıklar gaçdy. Öň minimal 1200 bolsa, häzir minimal 1500. Aylyk galyp başlady Ýewropada. Haritlar men ünsverdim, howa galýa ýöne 10 çokly däl. 1500 euro alkyn ýaşasam bolýar. Где-то 300, 350, 400 dollaryň kwartiraňa gidýär. Где-то 1100 dollaryň galýa. Ondan bir 200 dollar internet diýdi, ol bul diýdi, ýani ona alyrsın gidýär. 800-700 dollar galýa. Produktana где-то 400 gidýär, ýene 400-500 dollar galýa. Euro. Oňa soňra kino edersin, restoran edersin. Umman ýaşasan bolýar. Gapdalyna goýsan bolýar. Oňa bir ýerde, mesela üçin sen bir işte ine 1500 alýan 35 saatda. 8 saatda. Gapdalyna mesela üçin 4 tane 6-njy wagtyň bolsa, 1 6-njy wagtyny işläp, bir 500 euro gazanp bilýän 2 günde bir wagtlar edip. İş hödürlýänler bar, ine men hödürlýän käwagt adamlara 6-njy wagtyň ýa-ni bayramlara gatnaşyp şu ýerde işlemäne hödürlýärsin. Şuraya gazanp bolýar gapdalyna. Polisiýalyk işanok, elbet işanok, sebäp oň aýlyk pes. Ol hökman turatda ýa-ni para almaly bolýar. Para almaly bolsa, ona ol bizim watandaşlarymyzy ýa-ni batyş etmeli bolýar. Bolýan zatlar bolmajak etmeli bolýar. Mümkin bir topar dil görkezmeleri ýalandyr. Aýşulýa görkezme bar diýip allap pul almaly bolýar. Garal, baştan şulary nelegal sokdy bolýar hökümetin. В Европе все равно живут на кредитах. Есть, кто на кредитах живет, есть, который без кредитов. У меня никаких кредитов нету. Я не живу на кредитах. Ни одного нету. Я принципиально не беру кредиты. А так, я спрошу своих сотрудников завтра, да, первых 10 человек, у кого кредиты есть, и я вам постараюсь завтра объяснить, из 10 сколько взяли кредиты и какой процент. То есть, вот, допустим, он получает зарплату сколько процентов кредит платит. Это интересно мне тоже. Näme onu şunun bilen hurmatly vatandaşlar bira gelecekdi. Assalamu alaykum, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Assalamu alaykum. Kesin yapma diye. Senin özün yapamayan biz yap bilen de. Ипотека в основном, если высококвалифицированные специалисты. Ну, это зависит от... Ты можешь без ипотеки жить. Сейчас модно не брать квартиры, не брать дома, жить на аренду. Потому что, ну, сейчас такая тенденция пошла. Açtı ya, ben yapamak işlerdi. Özümü sesini açmalıyım. Ona näme? Egerde sorun bolmasa şuňlukça oturgulsyna däl sebäbi eýem giç boldy. Ne hip bolsa ertiremedi.
Okey. Tamam kalın hemen de köp salam. Yani inlik köpleşik erteldi. Sağ olun.